Türkmenistanda häkimetlerin aýallaryň daş keşfine edýän gözekçiligi dörli uğurlarda göze ilýär. Aýallaryň botaks, emeli kirpikleri we dyrnaklary etdirmegine gadagançylygyň soňky aýlarda biraz gowşan wagtynda şeýle kosmetiki usullary ulanýan aýal gyzlaryň uçarlary goýberilmedik halatlary ýüze çykdy. Aýal gyzlarda botaks, emeli kirpik ýasama dyrnak bar bolsa migrasiýa şäherleri olary halkara uçarlaryna goýbermeýärler diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 22-nji noýabrda gurrun berdi. Habarçy uçardan düşürilen birnäçe denan bilen söhbetdeş boldy. Migrasiýa işgärleri muny ýokurdan berilen tawşyryk esasynda diýip düşündirýärler. Dowdaklaryňyz we emeli gözellik üçin goýduran beýleki zatlaryňyza aýryp geliň. Gitmek pikiriňiz bar bolsa diýärler. Siziň dowdaňyz emeli. Sizi kompýuterdäki ýüz tanaýan programma hem tananok. Raýatlyk pasportdaky ýaly tebii bolmasaňyz biz goýberip bilmeýäris diýärler. Diýip 40 ýaşly Balkanly denan Azatlyga gurrun berdi. Bu denan geçen hepdede Aşgabatdan Dubaýa barýan uçardan galypdyr. Aşgabat we Türkmenabad şäherlerinden Dubaýa uçar gatnawynyň ýoly goýulmagy türkmen raýatlarynyň saglyk, sowda we iş gazanç maksatly daşary ýurtlara gitmek mümkinçiligini artdyrdy. Olaryň arasynda aýal maşgyrlylar köpeldi. Özüni mähri diýip tanadan denan aýal gyzlaryň kosmetiki amallar sebäpli uçardan düşürilmeginiň ýaňy ýakynda başlananlygyny we duýdansy dören bu gadagançylygyň dürli kynçylyklary, şol sandy maddi problemalary döredýändigini belledi. Dubaýa uçmak üçin bilet satylan wagtynda bu ýagdaýlar barada duýdurulmaýar. Uçar biletinde hem bu hakda ýazylmandyr. Haçanda uçara minmäge 4 sagat galanda migrasiýa gullugynyň ofitserleri denanlaryň daş görnüşine garap, uçara goýberip goýbermezligi denanlara aýdýarlar. Birinciden bu uly maddi zeper bolsa, ikinciden ruhy zarba, hereket azatlygy, gender hukuklary ähli taraplaryň depelenýär. Söhbetdeşimiz aeroportdaky işgärleriň aýallaryň görküne özüçe baha berip, ören kemsedici gürleýänligini aýtdy. Halkara howa terminalynyň işgärleri aýal gyzlar daş sypatyny üýtgedip, Dubaýa ten sowdasyny etmäge gidýärler diýen ähengde gürleşýärler. Diýip mähri gurrun berdi. Denanlaryň daş keşfine gözekçilik aprel aýynda başlanypdy. Botoks, ýüz boyagy, makiýaż, saç boyaglary, emeli dyrnaklar ýaly denanlaryň bulanýan kosmetiki bezegleri bilen bir hatarda dar köýnekler hem gadagyn edilipdi. Gender deňligini kanun taýdan gübä geçen Türkmenistanyň hökümeti aýal gyzlar babatyndaky çäklendirmelere we kemsitmelere ýol berilmeginiň sebäplerini resmi derejede düşündirmekden saklanýarlar.